Bu ajap ýurdumyň howasy başga, Ýürekden ýaňlanýan owazy başga. Berkarar döwletiň, bagtyýar ýurduň, Zamanasy başga, zybany başga. Salam älik mähriban ildeşler, gadyrly watandaşlar! Biz siziň ählijäňizi hoş gördük diýýäs. Dogrudanam, günlerimiziň her biri biri-birinden zyýada. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri barha rowaçlanýar. Çünki biziň ýurdumyzda toýlarymyz toýlarlaşýar. Bize şeýle ajaýyp ýurdumyzda, toýly mekanymyzda, ajap zamanamyzda arkaýyn ýaşamaga, işlemäge, öz saýlap alan hünärimiz boýunça zähmet çekmäge, türkmen toýlarymyzy ullan toýlamaga, aýdym-sazy dünýä ýaýmaga şertler döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun. Mähriban ildeşler, gadyrly watandaşlar bizem size ene şu günki gün ruhy lezzet paýlamak maksady bilen, ýurdumyzyň ýaş zehinli aýdymçysy özüniň Ýaşlygyna garamazdan halkymyzyň söýgüsini gazanan, mahmal sesli, owadan owazly Eziz Saparowyň janly sesde konsertini size ýetirmegi makul bildik. Konsertimiziň dowamynda owadan, joşgunly aýdymlar ýörite siz üçin ýaňlanar. Konsertimizde bu gün mähriban ildeşler birnäçe meşhur, ussat, sazanda ýigitlerimiz bar. Olardan meşhur Atajan Eýýubow. Meýlis Jumageldiýew, Nagmat Annageldiýew hem-de Mekan Borjakow. Ony näme mähriban ildeşler häzir konsertimiziň dowamynda ýörite ussat sazanda ýigitlerimiz meşhur aýdymçymyz Eziz Saparow ýörite owadan aýdymlaryny siz üçin ýetirer. Aý utanar gün ýylgyryp bakanda, Guşlar perwaz urar nagma kakanda. Çaýlar eräp çeşme joşup akanda, Kalbym joşa geldi. Bir zady duýdum, şeýle toý gününde döreýä aýdym. Diňläň dynç alyň, lezzet alyň. Başyňa gurban bolaýyn, derdiňe derman bolaýyn, Yşk ýakyp gitdi-le seni. Gel diýseň men baraýyn, ýar sözümde duraýyn, Halas et söýgüden meni. Gyzlaryň uz özüň, ýürekde galdy közüň, Ýylgyrşyň eretdi meni. Gije aýa garaly, söýgä tarap ýöräli, Kabul et sözlerim meniň. Başyňa gurban bolaýyn, derdiňe derman bolaýyn, Yşk ýakyp gitdi-le seni. Gel diýseň men baraýyn, ýar sözümde duraýyn, Halas et söýgüden meni. Başyňa gurban bolaýyn, derdiňe derman bolaýyn, Yşk ýakyp gitdi-le seni. Gel diýseň men baraýyn, ýar sözümde duraýyn, Halas et söýgüden meni. Sag boluň! Eli çeper, dili çeper, ýüregim rahat tapar, Bir görsem gözleriň seniň. Gije aýa garaly, söýgä tarap ýöräli, Kabul et sözlerim meniň. Başyňa gurban bolaýyn, derdiňe derman bolaýyn, Yşk ýakyp gitdi-le seni. Gel diýseň men baraýyn, ýar sözümde duraýyn, Halas et söýgüden meni. Başyňa gurban. Halas et söýgüden meni Halas et söýgüden meni Halas et.